Oşa şeýtan kim şo? Şeýtan esli şeýtany ki Allah tebarek we teala gapyndan kowulypdyr, oňa Iblis diýilýär. Ýehudyň Ibrani dil gadym kitaplaryň ady, şoň ady Ezazil geligil. Ozam şol Jynlaň bir ulakanlarynyň biri. Ýagny adamzatdan öwünçä Allah tebarek we teala şu ýeriň ýüzünde jynlary halk edipdir. Bizden öwünçä ýaşap geldi şular şu ýeriň ýüzünde. Onsoň bulaň içinde Zendepir soňram bolýa, bir ýaşulularynyň biri, olar köpden köp kän ýaşaýarlarmyşdyk. Jynlar şu wagtda kän ýaşaýarlar. Jynlaň başga bir älemi bar. Innehu ýarakum huwe we kabiluhu min haýsu la tarawnahum. Innehu ýarakum şu iblis sizi görýär we kabili jennat iblis sizi görýärler. Min haýsu la tarawnahum. Bir gözüneý bar, bir rowzeneý bar. Siz şondan görüp bilmeýäňiz. Şolar sizi görýärler diýýär. Jynly zatlar bizi görüp bilýärler. Jynly zatlar bizi görüp bilýärler. Hatda şolar şu jelesede ýok diýip bolmaýar. Şolar göze görnenak. Onsoň şol iblis, şol mejmue jennat ýeriň ýüzünde Allahdan ybadatyny edipdirler, Allahnyň zikrini edipdirler, ýöne soňram yzyna kän köpden köp fesat edipdirler. Kän fesat edipdirler, soňram Allah tebarek we taala Adam atany ýaradypda, halife-i rüý zemin etmeli bolanda, şonda şu iblis şu beter bir ybadat gozarmyşdyk diýýär. Aňyrbaş abytmyşdyk diýýär. Minhajul Abidin diýip bir kitap bar, ýaňky Imam Gazali rahmetullahi aleyhiň kitaby. Şonda men okydym, şol şygadar abyt müşrik ýeriň ýüzüne bir garş ýer goýmapdyr, sejde edipdir diýip aýtýar Allah Taala. Şygadar sejde edipdir şu Allah Taala. Şygadar abyt müşrik. Şygadar Hudaý Taala ibadat guzar müşrik. Emma ýürekde Allah razy bolsun diýen maksat ýokmuş. Näme maksat bar ki, hä, şol ylmy bilen, bilimi bilen şol ýaňky iblis şuny bilipdir diýýär ki, Allah Taala şu ýeriň ýüzünde birini başlyk tikjek bolýar, halyfa tikjek bolýar. Şo men boljak diýip alada barmyş ýürekde diýip. We kâne minel käfirin. Awwaldan inkar edigili, ýöne hem ýüze çykysyz, yhlas ýokmuş aňyrda. Otam şyn iblisde şygadar elim bar diýýär. Şygadar elim bar diýýär şonda. Keşe perişdelere ders berermiş oturyp. Jynlar şu asmanlara çykyp bilýärler göňe. Pygamber Huda aleyhisselam mebus bolandan soňra şola asmana çykmaklykdan men bolupdyrlar. We kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam'. Biz owal şu asmanlarda ýerde eşitmeklige oturýan ýerlerimiz bardy diýýär. Femen ýestemi'al an ýejid lehu şihaben rasada. Indi sen baryp oturjak bolsaň sen şahap şekli sen kowalaýar diýýär. Owal pygamber mebus bolmandan öňçe şu asmany dünýä çykyp asmanlara çykyp Hatda perişdelere berilýän hokumlary şoly eşitjek bolup, şuňa alada bar diýýär şu şeýtanlaryň üstünden. Onsoň bu-da perişdeleriň arasynda gezip gelen bir jynyň biri, şol bilen oturyşýar, turuşýar. Hatda sahibi Mariful Kuran näme diýipdir? Şol perişdeler iblise lakap goýdular diýýär. Näme lakap goýsa gowy? Tawus-e melaike. Perişdeleň tawus, ýagny aňrybaş awadany. Kimlerden şo? Perişdemi ýa? Perişde däl o. Kâne minel jin. Jynlardan we ýöne jynlardan-da bolsa asmana çykyp bilýär. Perişdeler bilen gatnaşyp, malahym şol malahym ilmi behs, behsi ilmi edip, oturyşyp turup, şolara zat öwretýän jynlaň birimişdir. O zaman wagty ki Allah tebarek we taala Adam atany ýaratýar. Onam tamamy perişdelere secde etmeklige buýurýar. We iz kulna lil malaikati isjudu li Adam Ýatla ol wagtyny ki biz Allah aýtdyk diýär. Lil malaika perişdelere usjudu li Adam secde ediň Adam ata diýipdir Allah Taala. Adam ata sežde etmeli bolupdyrlar. Onam fesecedu hemme perişdeler kulluhum ecmaun. Bar ýok perişde bolsa hemmesi Adam ata Allahyň hökmünde sežde edipdirler diýip. Illa iblis şolaň arasynda gezip beren her jynlardan iblis barda şol sežde etmäpdir. Fefeseka an emri rabbihi öz Rabbynyň Hudaýynyň dessuryndan çykyp-da sežde etmedi diýe. Onsoň muňa diýildi diýe, sen näme, sen näme sežde etmediň? Näme sebäp bolsa sen sežde etmekden? Onda diýdi diýe, halaktani min nar. Wa halaktahu min tin. Meni otdan ýaratdyň. Ot bir gyzaryp duran zat, ýakyp ýolup barýan zat, gögüň uçýar. Wa halaktahu min tin. Muny palçykdan ýaratdyň. Şu palçyk aýak aşagy ýapyşyp ýaty. Ho aýaklara-da girip ýaty. Meň muň andan erzişim kän, men muňa sežde etmeýän diýip, şu tada barak näme etýär? Seždeden tekepbur etýär şu zat. Om Allah tebarek we taala şu tada şony öz dergahyndan kowýar. Ýöne kowanda näme diýýär? Rabbi fe'anzirni ila ýewmi ýub'asun. Şonda bir doga etdi diýýär. Ýa Alla meni pes öwürläp ki şu sen bendeleň ýaratdygyň, mahlugatlaň bihuda ki sen iş etmeýärsiň. Şuny-da biz ýaly öwürläp direljek. Şu öwürläp görden gopýança, kyýamat bolýança fe enzirni ila ýewmi ýub'asun şol güne çenli maňa mohlet ber diýipdir diýer. Onam Allah tebarek we taala-da näme? Bar saňa mohlet diýer. Saňa mohlet gerekmi? Saňa mohlet. Onam şo şu wagt bir zendepir şo. Iblis başlyklaýyn we şonuň-da eliniň aşagynda nagadar-ha jylla bar. Jylla-da biz ýalak. We enna minnel muslimuna we minnel kasitun gelýär Kuran. Bizlerden-de musulmanlar-da bar diýýär, we mujrimi kafirler-de bizden bar diýýär. We enna minnes salihun bizden ýagşy niýet ady ýagşy adamlar-da bar diýýär. Şolar-da biziňki ýalak sünnisi-de bar, şigasy-da bar, butperesti-de bar, dehrisi-de bar. Şolar-da eýni biz ýalak porum-porum jemaat. Musulmanda bar, kafirde bar sadece dilde. Onam şolaň musulmanlary şu zamanyň pygamberine Kurana taby bolmaly. O kafirlerde bar ahym näme ýeriň ýüzünde fesat etýärler. Onam musulman doganym şol şeýtandan Hudaýa sygynmaly. O näme diýip? Şo gasam içipdir şo şeýtan. Iblis başlyklaýyn. O şoň yzyna düşüp berelde-de gasam içigli ki biz näme? Biz adamzadyň oglanyny hetmin gümrah eder diýip. Hop şondan nejat tapmagyň ýoly näme? Pygambere şu azamaty bilen Allah Teala dessur berýär. Wa kur Rabbi a'uzu bike min hamazatiş şeýatin. Wa kur Rabbi eý pygamber aýt, Rabbi ýa Rabbi Allah a'uzu bike men saňa sygynýan min hamazatiş şeýatin şeýtanyň wesweselerinden. Wa a'uzu bike Rabbi en yahdurun. Ýa Allah men saňa sygynýan şu şeýtanlaryň maňa hazyr bolmaklygyndan. Şoň ýekeje ýoly şeýtanyň weswesesinden O şeýtanyň mala hem şonuň şerinden galmaklygyň ýoly näme? Hudaý Tagalaň özüne sygynmaly. Ýa Rabbi Alla, bila nisbet, bila teşbih, şu wagt palanyň iti bolsa, ýoldan geçirinak, emma eýesi haýt diýse oturýar-da şo. Haýt diýse dolanýar şo. Bila teşbih, şo-da bar ahyr şu form Alla Tagalaň bir şerur bir mahlugynyň biri şo. Eger şony Hudaýyň özüne sygynyp, Hudaý Tagaladan gudrat, gudrat diläp-de bar ahyr, başymyzdan sowamasak, olakan şo maňa saňa bir duşman.